31-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsyryň istimdat meselanyň fiqhi we furuilygyny hem bilmiyormyň diýip goýaky mesail fiqhi we furuida itiqad etmek ýok diýen ýanyk edip ammanyň zihinlerini müşawwaş etmek üçin sa'i bija we sawty bimana eden we aýdan sözleriniň jogabyasy. Mevlevi Nazirullah tevessül ve istimdat furu'i ve fiqhi dıgny da bilmeýärsiňmi? Ki aýdýarsyň fiqhi bolsa fiqden we etiqadi bolsa etiqaddan delil getirdi. Bu mesele fiqhi mesele hemişe ziyaret Medine'de köplenç gelýändir. İstimdat tevessülün gurruny furu fiqda. Hamidan ve musalliyan hormatly ahunda da tabahal sen usul ve furu'un itiqadiyat we amaliyatyň birek-bireklerine mugaýir dälligini idrak edip bilmepsiň. Her itiqadga amal zerur däldir. Meselen cennet hak, duzak hak, pul sırat hak, haşr we neşr hak. Şol zatlar fakat itiqaddyr. Her amalga itiqad zeruridir. Meselen namaz okuymak amal boldy, farzlygyny bawar etmek itiqad boldy. Roza tutmak amal boldy, farzlygyny bawar etmek itiqad boldy. Saqqal goýmak amal boldy, sünnet-i muakkadeligini bawar etmek itiqad boldy. Her amalyň gafdalynda itiqad bardyr. Itiqadsız amal insan etmiyor. Hemçinan Allama Şami rahimahullah öz fetawasynda tahrir edipdir. ولا يخفى أن الاعتقاد يشمل ما كان معه عمل أولى فإن من تدين بعمل لا بد أن يعتقده كمسح الشيعة على الرجلين وإنكارهم المسح على الخفين ونحو ذلك وحينئذ فيساوي تعريف الشماني لها بأنها ما أحدث على خلاف الحق المتلقى عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من علم أو عمل أو حال. فتوى شامية برلنجي جلد 414 صفحة. ومخفي bolmaýar beşek etiqad şamil bolýar ol zatga ki bolsun şonuň bilen amal ýa bolmasyn. Fesbişek bir adamy ki din tutsa bir amal bilen zeruridir ki aqide etse şonu şialaryň mesetmekligi şekil iki aýagyna we şolaryň inkar etmekligi şekil iki huppaýynga mesetmekligi we şoňa meňzeş zatlar we şol wagtda bes barabar bolýar şümeniniň tarifi şol bidatny şol tariqa bilen ki şol bidat ol zady ki fidailda hakyň hilapyna ki mutalaqi Rasulullah sallallahu aleyhi we sellemden ilimden ya amaldan ya haldan binaen ahundada sen bul ibaratlardan bixabarmyň? Amaliyat we itiqadiyat birek-bireklerine mugaýir ýanyk teşrih berýärsiň. Ya sen Allah Taalanyň kowluna binaen Khatamallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gishawa. Allah Taala senin yüreğine mührran haqqy kabul etmiyorsun ve senin iki gulaňa we iki gözüňe perde uran senin gulaňa haqqy eşden ýok we gözüňe haqqy gören ýok. وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ. Bir adamny Allah Taala gumrah etsä, biz onu hidayet etýän ýok. Allah Taala seni sırat-ı mustaqim dogry ýola hidayet bersin. Laýyk et, tawfik we hidayet bolmasaň jezaň bersin. Näme üçin ki merdimleri berýaly uyatga sowuk berip barýarsyň.